baş tayladıp, başlara bağıt bolluňuz. Baştan kalkınırıp Türkmenistan'ı, bu toprağa döwlet bolup gelliňiz, baky dost tutunup dinçlik isläni. Oğullu gayratyny gören atalar, ömürlük eýedir bagyt kuşuna. Dowamynyň nura weslenşin synlap, arkada guwany belent başyňa. Peder dogasyndan, hakyň nurundan, halkyň söýgüsünden dolsun heryanyň, bagty çügen ilim baky jem bolup alkışlayar arka dağlı serdarın.